Mehman tamaşaçylar, Fuzhou şäherine syýahatçylyk ýerleriň birem, ýagny şu şäherde ýerleşen köýler. Köýlüň garasyndaky tropik agaçlaryny synlamak bu ýerde mümkinçiligi bar. Esasan Pekine garanyňda Fuzhouda bir näçe tropik agaçlar ýetişmek bilen şu ýerde bir hasam bir şäheriň gözelligine gorkoşýa tropik agaçlaryň köpdürligi, aýratyndygy hasy haýran aldyr. Fuzhou Gunmatar köl selgäki Fuzhou'ň Demirgazyk Gunmataryna ýerleşýän Wolong dagda Fujian geňeşligine ýerleşýär. Gunmatar köl Jin dinastiýasynyň resmi işgäri ýan Gao tarapyndan biziň eramyzdan öň 282-nji ýylda düýüp tutulýar. Tang dinastiýasynyň soňunda ol öz owadan kesbi bilen meşgurlyk gadanýar. Köylüň daşyndaky selgäkde uzun suwusy geçelgeler bar. Fuzhouda Gunmatar köl, Hanzhou Gunmatar kölünden soň inhalanýan köl hasaplanýar. Ol Xitoýyň Fujian geňeşliginiň Fuzhou şäheriniň böleginiň aşagynda ýerleşýär. Gunmatar köl selgäki Fuzhouda iň bir goralýan sobagy bolup, onuň 1700 ýyldan köp uly taryhy bar. Hawa mehman tamaşaçylar, Fuzhou şäherine, ýagny köýlüň kenaryna gezelenjetmek diýsen ýakymly. Bu ýerde ýerli ýaşaýjylar özleriniň boş wagtlaryny, ýagny fizik maşglar bilen, yoga maşglar bilen peýdalanýarlar. Şol sanada bedenleriniň sag bolmaklary üçin hem-de ruhylent bolmaklary üçin ýaşuly eneler, şol sanada atalar bu ýerde aýdyma hiňlenýärler. Elbetde umuman köýlüň garasyndaky köpçüliklerin gezelenç, her bir gelenç ýahatçynyň ýadyna çykmasa gerek. 共产党就没有新中国，没有共产党就没有新中国。 Bu köpçülik üçin töleksiz bolup, Gunmatar köl öz tebigi täsirlikleri bilen owadan bolup, ol gadymy döwürde bir näçe şahyrlar we suratkeşleri özüne çekip, öz wagtyny sözli we suratda şekillendiripdir. Biz ýerimize Pekine dolanmaly. Bu bolsa Fuzhoudaky bir günlük syýahatymyzyň soňy.